Mukam dolar yüreği, o vaadlar sağlaşanına, şaatlık iner Kur'an'ı, o vaadlar sağlaşanına, sağda var bir de vaadi, pederlerin kuvvati, vasıplanar yurt şöhratı, o vaadlar sağlaşanına, zer kadırın zerger biler, sahna açın bağışı gelir, arka dağlı il bilen, o vaadlar sağlaşanına. Assalamu alaikum, hormatly tomoşaçylar, qadrly aýdymsaz söýüjler we dinleýijiler. Biz gepleşigimiziň başynda o waadlarymyzy, akballarymyzy sağlaşdyran türkmen halkynyň saglygynyň, bagtyarlygynyň aladasyna duran, bize medeniýetde sungatda halipa bolup duran ustad arkadamyza ak ýüregimizden alkyşaýdýar. Mehriban arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun. Ediz arkadamyzyň dünýäni soluq, dünýä görülelik alyp barýan beýgi işler elmadama ulura waşyklara wetsensin. Mehriban arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan parahatçylyk we ynançmaň watanyny bilen ajaýyp elimizde bagtyar türkmen halkymyza gowunlar, toýly günler, bagtly günler ýar bolsun. Ine mehriban ileşler, hormatly müşaşylar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen bugün hepden ýegşenme gününi ýene-de ýaýlym arkaly siz bilen diýdarlaşýas. Bugün Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan türkmen we tele ýaýlymyzyň şeýle-de ediz arkadamyzyň saýasynda Ak şäherimiz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeniýet Jalş merkezi bilen bilelikde taýýarlap size hödürleýän o waadlar sağlaşan natly gepleşigimiziň täze sany ýaýlymdy. Elbetde hemişekler ýaly gepleşigimiziň bu günki sanyny da diýarymyzyň meşhur ýyldız aýdymçylarymyzyň birini, watandaşlarymyzyň, aýdymsaz söýüjülerimiziň uly söýügi ile dinleýän meşhur aýdymçylarymyzyň birini gepleşigimize çağırdyk. Elbetde gepleşigimiziň bu günki sanyny bir näçe söýügi aýdymlary şeýle-de dostlukly goňşy döwletlerimiziň dillerine de bir näçe aýdymlary ýene o waadlar sağlaşan natly gepleşigimiziň bu günki sanyny bilen size diň salmaga mümkinçilikleri. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden türkmen we tele ýaýlymyny o waadlar sağlaşan natly gepleşigimize tomaş etmekliňizde dowam edin. Ýyldız aýdymçymyzy siz bilen tanış edip sahnamyza çağırmadan öňürti bugün studiýamyzy bedäp oturan nezihini sadany dostlarymyz bar. Adat boýunça gepleşigimiziň başynda olary äder siz bilen tanış etmekçi. Mehriban arkadamyzyň şaher paýynyň aýaty, Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr wätleşiginiň ýeňijisi, biziň meşhur sadany dostlarymyzyň biri. Atajan Eýubow şeýle-de Atajany dep gaqularyny gollap berjek, ýene-de biziň sadany dostlarymyzyň biri. Hudaý berdi Oradow şeýle-de klaýş taduralaryny biziň meşhur sadany dostlarymyz Mehmet Nazar, Muhammed Nazarow şeýle-de Döwran Oradow şeýle-de klarnet taduralaryny zehini sadany dostlarymyzyň biri Amanuly Rahimow bu biziň gepleşigimizde ýigitler, dostlar, biz sizi gepleşigimizde hoş gördük. Ine näme mehriban ileşler, hormatly müşaşylar, sadanlarlar toparmyzyň ýerine ýetirjek. Owadan saadlary bilen o waad saadlaşyp siz üçin bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip bermek üçin bugün o waadlar saadlaşan natly gepleşigimizde Gahrman arkadamyzyň şaher paýynyň aýaty, biziň parlak ýyllarymyz Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr wätleşiginiň ýeňijisi Bilbil Owadly Zenan aýdymçymyz Mehri Pirguliýew Gahrman arkadagly watanymyzyň şan şöhratyny wasp edýän joşun aýdym bilen o waadlar sağlaşan natly gepleşigimizde. Vatan senin uğrunda can berjek vefalı halkın var. Vatan senin öňe baryan önemli bahtly neftin. Mine bir vatanım, bir taraftar vatanım. Diye dursun cendur Türkmenistan cennet mekan. Ata vatan şöhratana Türkmenilim şöhratana arka dağlı eziz vatanım berkarardır bahtiyardır. Ata vatan şöhratana Türkmenilim şöhratana arka dağlı eziz vatanım berkarardır bahtiyardır.
Türkmenili, Oğuz nehli, başımızı öne varyat yurt. Avat bolsun, güllet dursun, Türkmene durmak yaraşmaz. Midenedir vatanım, bir taraftır vatanım. Dünya dursun kendur, Türkmenistan cennet mekan. Ah ta vatan şöhret sana, Türkmenilim şöhret sana. Arkadalı eziz vatanım, berkarandır, bahtiyardır. Ah ta vatan şöhret sana, Türkmenilim şöhret sana. Arkadalı eziz vatanım, berkarandır, bahtiyardır. Halkımıza bu işlap bahtiyarlığı, arka dağlı yurdu devran ölümlü, ayan edip yıllan yalkayanını, arka dağlı yurdu devran ölümlü. Bilet mendillerden aşırıp, civiziyle bir kaçağı üyüşürüp, Fethi'de kalpları bakı coşurup, arka dağlı yurdu, kahramanlı yurdu devran ölümlü. Ediz arka dağı şöhret, ata vatana şöhret, ağzı bir ceviz ilimide şöhret. Ata vatana şöhret, Türkmenilime şöhret. Bahtiyar zamana, arka dağıma şöhret. Ata vatana şöhret, Türkmenilime şöhret. Bahtiyar zamana, arka dağıma şöhret, şöhret. Merhaba ileşler, hormatly müşahiçler, ne bugün hepden geçenme onu Oktyabr ayının 17-si, demek bugün biz Kahraman Arkadamynyň tagallasy bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyzda ýaýlym arkaly owadlar saýdaşyna gepleşmegimiň üstü bilen siz bilen diýdarlaşýasyňy gepleşmegimiň başynda biziň bilbil owadly Zenan Aýdymşymyz, parlak ýyldymyz, Mehriban Arkadamynyň şahyr paýynyň eýesi Mehri Pirgulyby arkadaly watanymyzy, asuda ýurdumyzy, bagtyar ilimide bolan şöhratly bu ýetençlerini bir joşunla aýdymda jemläp, şöhrat size arkada diýen joşunla aýdymlanem gepleşmegimiň başyny başladyk. Gepleşigiň dowamyny ýaňy ýatlatdym. Dostlukly goňşy döwletlerimiziň dillerini de bir näçe aýdymlary gepleşmegimiň bugünkü sanyna Mehri Pirgulybyň ýerine ýetirmegine diň salyp bilersiňiz gyzykly söhbetler eder. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeli, Türkmen we tele ýaýlymyna wadar saýdaşyna gepleşmeginde tomaş etmekliňizde dowam edin. Biz bolsa ýene bir ýoly Mehri size hoş geldiňiz diýär. Alan şahyr paýyňyz gutly bolsun, höwri köp bolsun, nesip bolsa geljek ýyllarda hormatly atlara münasip bolmagydan tüýsürefden arzuw edýäs. Hoş gördük Demirel, sağ olun. Çağıranınız için. Nenen vahvetmeyecek, nenen aytmayacak şeyler ýaly aýdymlary, bu ýetençli aýdymlarymyzy hakykatdan owadan, asuda, agzybir ýurdumyz var, arkadaly ýurdumyz var. Bizim näme hormatly arkadaşlarymyz sağ bolsun aýdýas, biziň sungatda eden işimizde şular ýaly serpaýlar bilen syýlagylaya. Şular ýaly eden sungatymyzyň gadry bilinýän döwürde ýaşamak men üçin aýratyn bir baht, syýlaglanmak ondan aýratyn bir baht. Bu ýetenç ilki başda. Hormatly arkadaşlarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan işleri rowaj alsyn. Sag bol Mehri, arzuwlaryň hasyl bolsun. Ýene bir ýola serpaýyň nesip etsin. Höwri köp bolsun, ýa-ni özüňiz sözüňizde berlediňizde biz sungatdaky edýän işimizi gadry goýulýan döwürde ýaşaýasydyň. Mehriban arkadaşymyz biziň çekýän zähmetimizden nazar düşüp näme ýylyň-ýylyna medeniýet sungat işgärlerini, özüniň şahyr paýlaryny, hormatly atlaryny münasip görýär. Sizem Mehriban arkadaşymyzyň şahyr paýyna münasip görüliňiz, döwlet syýlaglarynyň höwri köp bolsun. Sağ olun. Kahraman arkadaşymyzyň bize bildirýän uly önemlerini ödemek biziň her birimize müýesser etsin. Inni gepleşigiň dowamyny siziň öz dörejiligiňizi bedeýän bir näçe aýdymlar illeşlere ýetireriz.
dostlukly goňşy döwletlerimizin dillerine bir näçe daşary ýurt aýdymlaryny gepleşigimizde ýerine ýetirip berersiňiz. Ne bu günler dörüjülükde näme täzelik iýleşlerimiz sizde näme täzeliklere garaşmaly? Ne bir syla galdyňyz hatam hujulanyň soňa täze aýdymlaryň, täze şekilli aýdymlaryň gözlegine çykansyňyz. Ne şu sowalymyza da siziň jogap bermekligiňiz iýleşlerimizi bir dörüjülüňizdäki täzelikler hakynda gurrun bermeňiz biz üçin hem esasan hem muştoklar üçin iýleşler üçin gyzykly, şoň üçin dörüjülükdäki täzelikler hakynda. Bir aýdymçy umuman bir sunugat işäri hemişe de işlemek isleýär. Hemişe de özüne maksatlar goýýar, şunu eden, soň şunu eden ýöne käbir pursatlar bolýar durmuşda. Has hem goýan maksadyň iň bir gowsny edesin gelýär. Menem şu döwürde şular ýaly ýagdaýda şu wagt diýip biljek öz adyma sebäbi hakykatynam garaşdyrmamyzyň 30 ýyly münasibetli şeýle bir uly dawara, uly toýlar toýladyk. Şolardan ýatda galan diňe bir buýsanç, diňe işläsin gelýär. Bir de nesip bolsa türkmen owatçylygy ilmine şekil aýdymyny taýýarlaýas. Nesip bolsa iýleşlerimize hödürler türkmen milli libaslaryny giyip, hawa ýok, ähengine däl, öz türkmen libaslaryny giyip ýöne şolaryň döwre baplaşdyrylan libaslary bar, hawa görnüşleri, meselem modalar öýüniň eşiklerini ulanjak bolýar. Garat nesip bolsa täzelikler bar. Şulaýdymam men gepleşeňizde aýtmakçy. Hawa nesip bolsa hawa. Söýaýdym Seniň adyň. Onam özüm yazdım. Sözlerini, sadynym men yazdım. Tuğulamy. Edilädir gepleşiň başyny şol aýdym bilen başlalmy ýa bir näme soňrak ýerine ýetip bermek. Bir näme soňrak ýerine ýetip berse, bir iýleşlerimiz üçin hem gildiňrak gyzykly syr bolar ýaly. Daşlaşmady ýaly o. Onda mehriban iýleşler ýaqyn günlerde türkmen owat ýylymynda Mehri Piroliýewadan şekilläýdim. Şol şekilde geçirjek aýdymda mädir jany sesse owallar sarlaşan atly gepleşmeden dowamyny diň salyp bilersiňiz. Ýene bir sowal bilen ýüzlenmek isleýän, her insan durmuşdan isläm zadyny alyp bilermi? Näme pikir edýäňiz? Ýok, men pikirimçe isläm zadyny alyp bilmez insan diňe bir münasip bolan zadyny alyp bilermek edýän. Münasip bolmak üçin näme etmek? Şo sorajağım bilýän ýaly. Menem münasip bolmak üçin ilki isläm zadyny ekidýän maksat edilmeli özüne. Şunu etsem, şoň ýerine näme geler? Şo isläm zady bolarmy, bolmazmy? Garat bir özüne bir meýilnama çizýän ýaly etmeli. Şoň soňunda da bolmagy ahmal, bolmazlygy ahmal aslında da. Garat ýadymallal, ýaltanmallal öňe tarap ýöremeli, maksadyna ýetmek üçin. Hemme zada birden eýe çykjak bolmaly, hemme zada birden ýetjek bolmaly. Aslında ýoş-ýoşdan gelýär hemme zadym. Dama köl bolar diýerler türkmenler. Ýöne ýere aýdyrmadyk sözler aslında da şolaryň ählisine de diň salmaly. Meselem size birden ullakan şey edip bir süýjülük nan getirdiler. Şonam iyi diýdiler. We siz iýäňiz doýduňyzam. Şo bu tarasyňyz ýele ýöne şonna hasem bir hil e-mailler, şonu e-mail diýip bilýäňiz. Men şonlar ýaly hemişe özüme mysal getirýän. Şo süýjülük nanyň bir bölejigini ýeseňiz we şonu tagymyna alyp şoň lezzetini duýup bolýar hawa. Soňam bir salymdan soň ýene bir bölejigini alsaňyz, soň wagt geçerim ýene bir bölejigini garaş edip hem uzağa çekýär, hem şoň lezzetini alýar. Hem gadyr bolýar hawa hakykatda. Düşünükli gowy jogaplar berdim. Iýleşlermeden uly gyzyklanma bilen siziň beren jogaplaryňyza diň salanyrlar diýen umydymyz bar. Şu ýerde söhbetimizi jemläp, gepleşigimizi söýüp aýdymlar bilen dowam edelim. Pes aýdan. Bolýar. Onda mehriban iýleşler, hormatly müşahitler, gelin gepleşigimiziň şu ýerine mehriban arkadamyzyň şat erpaýynyň eýesi Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden türkmeniň altyn atyr wätleşiginiň ýeňijisi biziň parlak ýyllarymyz Mehri Piroliýewaň ýerine ýetirmegine ajaýyp söýüp aýdymlary size ýetirýär. Diňläp, diýinjalyň. Sen hazinam sana tapılma, ya canıma dinle kalbima. Ya hazinam sana tapılma, ya canıma dinle kalbima ya.
Bugün gidin durmuşum aşık oldum sana veremedim İninem içinir böyle de bolar her yatlamda seni yıran göresin geldiysem yalan olmaz seni sevdiğimin nefesi olmaz sen hazinem sana tay tapılmaz gecenin vaktini kalbime ya hazinem sana tay tapılmaz gecenin vaktini kalbime ya sen hazinem sana tay tapılmaz gecenin vaktini kalbime ya hazinem sana tay tapılmaz gecenin vaktini kalbime ya Kıyseyer Mana ınanay bol sen mana tay senin için doğuya hemin hemay göresin geldiysem yalan olmaz seni sevdiğimin nefesi olmaz sen hazinem sana tay tapılmaz gecenin vaktini kalbime tay tapılmaz gecenin vaktini kalbime yaz sen hazinem sana tay tapılmaz gecenin vaktini kalbime yaz hazinem sana tay tapılmaz gecenin vaktini kalbime yaz. Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, wagtlar saatlaşan atly ýetmişigimizi biziň parlak ýyldymyz Mehriban arkadamyň şahyr paýynyň eýesi Mehri Pirguliow bilen söhbetleşip arkaly dowam etmekçi. Mehri ýanky ýerine ýetirip beren Hazinam diýen ajaýyp söýüp aýdymyz üçin hoşgallygymyzy bildirýäs. Sunwatda, dörejilikde de şeýle owadan bir halkyň aňynda galjak aýdymlaňam ýene-de höwrüniň köp bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýar. Şu sowalym size ýetirmek isleýän sizde şowsuzlyk gorkusy barmy? Ya bolmasa bir işiň başyna baraňyzda şu işime ugrukmaz diýip finanşmakdan gaça durup başyna barmadyk işleňiz durmuşda boldymy? Bolly, elbetde bolly. Şowsuzlyk diýdiňiz näme? Şowsuzlyk gorkusam bar. Aslında da biz insan duygulardan ibaret. Hemme duygular ama bizde. Şowsuzlyk duýgusy ama şeýle pikir edýän. Egerde men şu ýoly ýeki özüm ýöresedim, hiç eçen gorkuýumdan ýa-ni gaty gorkak severmen. Hiç eçen bir daha da yetmezdim diýip pikir edýän. Sebebi ýanymda meni gollaýan we maňa güýç berýän Mehri ýöre edip bilersiň, başararsyň diýip sözlerine ruhlanýan insanlar barmy? İnsanlar bardygyny da gaty begenýän. Kimler olar? Elbette ejem, doganym, ýoldaşym we her bir aýdymçyda diňe bir aýdymçyda däl, sunat adamsyna özüne göre bir topar bar. Makadiýän, menne şonýaly. Ve şu toporda aydymmy yazandan, düzenden başlap sözlerini yazan adamdan gara şu topor seni şeýle ruhlandyryp şulaydym gaty bolar ýöre öňe ýöre şol aydymy etmeli şu ýerde ýalňyş bolar mehri terden et diýip şoňa seni urukturýan toporyň bolsa da ol has gowy.
Sebebi ýeködüň bir hili ýanynda Gollu bolmasa, topor Hawa. bolmasa diýem. Aslynda türkmen gowaýtgy bar, ýekäň saň çykmaz diýär. Ýeke bolup aly biljek galaň ýok. Hawa. Gatty dogry söz. Goşmaça güýç gerek. Ruhda aýdyn. Elbetde. Hatta pikir gerek goşmaça. Meselem sen bir bilen pikir alýanňa we şo pikir alýşmaň netijesinde hawa bolar diýen. Şo gerek mükay diýen men pikirimçe. Ondan başga biz sadanlar bilen bir hepde öňünden oturup aýdym saýlaýar sowa şu go bolarmy, şu go bolarmy zat edip şo şey dip netije gelmeýärdi aslında da. Ana şol agdy berlik, şol toporam, şol işe oňormon diýen gorkuýun aýrýar senden daşlaşdyrýam hadi pikir edýän. Lalaşan. Ati dogry hawa. Ýene bir sowal bermek isleýän, ýöne jogaplaň yankı beren sowalmyda aýdan jogaplandan tapawutly bolsun. Her bir insana durmuşda kimdir biriniň kömek bermegi, gollaw bermegi zerurmy? Elbette zerur. Bir adam için bir yürekdeş dost, yakyn, hossaryň, umuman derdini döküp biläjek, paýlaşaýjak birine zerurluk bir howa ýalyny kadiýen. Sebebi şeýle pursatlar bolýar. Ve şu pursatlarda biz adamlara hasem mätäçligimiz duýýar. Yürekdeş adamyň bolmasa, ýanynda ýankı diýişmeýär, hosaryň bolmasa şo durmuşyň kynçylyklaryny ýeködüň geçip bilmeýän. Yürekdäki agyryn bolýar eka wagt şonu dertleşip birine aýdanda kursoň giňäp gidýär, wyjdanymyz rahatlanýar we men pikirimçe hökman insan diýilýär. Bir-birine mätäç. Ýene bir sowal, soňra gepleşigimizi aýdymlar bilen dowam ederiz. Özüňizde we daş döwrüňizde adamlarda hökman bolmaly diýip hasap edýän häsiýetleriniz. Onlar gatykän. Iň esaslarny. Ne şu häsiýet insanyny özümizde de daş döwrüňizde insanlarda da bolmaly diýip hasap edýän häsiýetleriniz. Gerçilerini beýgelýän häsiýetler. İnsanı bezeýär. Şolaryň arasynda halallyk. Garaz bir insany hakykatan hem adamgerçilikli duýgular bezeýär. Halallyk diýdik meselem ýaňyja. Halal işläp, halal ýaşasaň, wyjdanyň rahat gezýän. Ýa-da meselem lewizlik diýdik. Bir hili şol adam bolup bilseň, sözüňde durup bilýän bolsaň, şu gyza gowy hakykatan hem aýdan sözen bir, düşünjesen bir, edýän hereketem bir diýerler. Şolam adamy bezeýär. Aslında şu häsiýetler gatykyn häsiýetler. Hemmesini birden jemläp bilýärmi diýip sorasaň, ýok, elbetde ýalňyşýan ýerimizden bolýar. Sebebi biz insan, adam. Käbir ýerlerde duýgu bilen hem jogap berip bilýär. Käbir ýerimizde ýalňyşman bilýärse umuman. Şoň üçin hemmesini jemläp bilse ne gözel. Jemlemek üçin hem elimizden geleni etmeli men pikirimçe. Sebebi hakykatdan bir insany bezeýän iň bir gowy häsiýetler şo aýdýan sözüň bir bolsun, edýän hereketiň bir bolsun, ýüzüňde meselem birine ýylgyryp soňam ýeňtesinden gıýbat netseňe olam bir hili seni pesel diýär-de. Garaz şeýle menem şo berýär bolayyn. Daş döwründäki adamlarym şolar ýaly bolsa, ne gödel bolar. Her birimize ýanky adan agdadyň halallyk, lewizlik sözüňde durmak. Umuman bir türkmene mahsus gowul häsiýetler bar, jomartlyk, mähirli bolmak, mulahatly bolmak, wepaly bolmak, aýdan sözüň eýesi bolmak. Umuman şu gödel häsiýetler türkmen ýigdine, türkmen denanyny hemişe ýar bolsun. Gepleşigimizi bir owadan aýdymlar bilen dowam edeli. Tamam. Gepleşigimizi hötdeş barkal dowam eder. Mehriban ýeşler, hormatly tamaşaçylar, diňläň, diýin salyň, lezzet alyň. Yar olcan, yar olcan, yar olcan.
gece yar yar yaralı. Ay aydın hoş gece yar yar yaralı. Vaharamı taş gece yar yar yaralı. Yarım onu ben munna yar yar yaralı. Yarım ona ben munna yar yar yaralı. Vaharamı taş gece yar yar yaralı. Yar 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 yaralı. Göbelerim yaşıdır yar yar yaralı. Tövbe başıdır yar yar yaralı. Göbelerim yaşıdır yar yar yaralı. Tövbe başıdır yar yar yaralı. Ehli Türkmen kıyıları yar yar yaralı. Ehli Türkmen kıyıları yar yar yaralı. Toy tomoşan nakşıdır yar yar yaralı. Yar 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 yar. Yar yar yaralı. Gel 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 bana boyundan aylan ayna. Gel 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 bana yürüm açayım sana. Gel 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 bana boyundan aylan ayna. Gel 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 bana yürüm açayım sana. Yüreğimin sevrimsin yerin bara. Sessiz gülüm yaşmaya tanımıdan zara. Yüreğimin sesini dinlesen bara. Oh sen diye vur yara gel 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 bana. Boyundan aylan ayna. Gel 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 bana. Yüreğim açayım sana. Gel gel boyundan aylan ayna. Gel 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 bana. Yüreğim açayım sana. Gel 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 bana. Boyundan aylan ayna. Gel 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 bana. Yüreğim açayım sana. Gel gel boyundan aylan ayna. Gel gel gel. Yüreğim açayım sana. Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler we wagtlar saatlaşanatlyk etmişigimizi Mehrip Ýerguliew bilen dowam edýäs. Saatlarlar toparmadan owadan saatlar bilen Mehrim o wagt saatlaşyp bir näçe aýdymlary biz şunu ýerine ýetirip gelýär gepleşigiň dowamyna. Ýendi-de ýerine ýetirip berer ýöne biz gepleşigimizi hötüşler gal dowam edeli. Elbetde bizem bilýäs iýleşlerimiz bilýär. Siz hem aýdymçy, hem mehirledenan, hem mehriban ene iki perdendiň enesi. Sizin perden terbiýesine garaýşyňyz näýe? Siz perdendiňizde näme göredýäňiz? Ýaňy aýdyşyňyz ýaly meni şolar ýaly mehirli, mulayim zenan hökmünde tanıýarlar. Köpüsi ýöne men ene bolan soň hasem jogapkärçiligiň ulalýar. Diňe özüňe dälle. Şu ýetişdirýän iki sany perdendiňe de şeýle bir jogapkärçilik döreýär. Men size şonu düşündirip bilermiken, bilmemmiken bilemok. Ýöne ol gaty şeýle bir ütüşük duygu ene bolmak. Ve sen şolara jogap kärli, sen şolara jogap berýän, şolaryň ulalşyndan, şolaryň iýen naharlarynyň başlap, turuşlaryna, näçede turýanlaryna, näçede ýatýanlaryna, näme bilen meşgullanýanlaryna we soňunda da nähili adam boljaklaryna şeýle bir alada edýän, şonuň esasynda da şolara belli bir terbiýe beresin gelýär. Hem ene hem atan arzuw wa ýekeje bir arzuw wa dünýä iýindiren çağalaryň şu ýurda adamlara
peydaly adam olup yetişsinler diýip arzu edýän de şoň üçinem elinden gelenini edýän. Gerek yerine käýýänem. Sonradan gynanýarmy? O elbetde. Gynanybam oturup ağlayan yerimem bada. Ece bolamsoň gaty ütkedim men. Umuman aýdygda çağalary terbiýelendi. Olar eneden atadan seredip görelli alýarlar owa. Şoňa görä biz hem nämetmeli ene ata hökmünde terbiýemizi İlk özümizden İlk başlamaly. özümizden başlamaly. Hakikaten doğru diýäňiz. Men gaýnanam hemişe diýýär maňa, hem kişide diýýär. İlk özüňizi terbiýele, çağalaryňyz size seredip çyka. Size göre bolar. Türkmenine näme ekseň şonuň ororsun diýip ýöne ýere aýdylmady. Garas söýmegem gerek çağany. Onu her kim bilýän, şonda da biz ene mehri, ene ýüregi diýilen ýürek. Çalaja bir göz ýaşyny görseňem Dedem o kowa. Şoň üçinem diýana gaty jogap. Ýene de gynanýanyň bildirmejek bolum özüň köseýänsiň. Olam bahowa gaty jogapkärçilikli kär ene bolmak. Ýöne maňa eger sorulsa, şonna da ene boljak bolarmydyň diýip sorulsa, elbetde bolar. Elbetde bolar. Hakikaten ene sebäbi bolmak bahasyna ýetip bolmajak baýlykdyr. Şoň üçinem türkmende mehriban enelerimiz näme mukaddes käbä deňelýär. Şoň üçin ene atalarymyzyň çaganlary sag bolsun. Mehriban enelerimizin, mehriban pederlerimizin ýylgyşlaryna sebäp bolýan gahrman arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun. Edip arkadamyzyň saýasynda diýarymyzda enelerimiz hakyna, mehriban hakalarymyz hakyna aýdymlar döräp dursun. Ne şu sowal bilenem size ýene de ýüzlenmek isleýän. Nähili ýagdaýlar sizi pikirlenmäge mejbur edýär? Sanat dünyasynda özüm bilmän tötenlikden käbir wagt ýalňyşlyklar goýup bilýär. Şol ýalňyşlyklary düzeltmek üçin oýlanmaly bolýan, köp zähmet çekmeli bolýan. Umuman bilmenlikden edilen säglülükler sizi umuman islenlik adamam şeýledir, bir oýlanmaga, pikirlenmäge mejbur edýär. Düşnükli häl gepleşimizin başyna iýleşdirmede bir zat diýip wada berdik. Beripdik hawa. Wadamyzda tapylalymy? Elbette. Haytaýdym da şu. Senin adyň. Senin adyň. İlkinji tapar iýleşdirmede dinleýär, bizem dinleýäs. Onu mehriban iýleşdir. Gelin hem ämel bilelikde mehri pirguli waň ýerine ýetirmegini näýlaýdym? Söýwaýdymy? Senin adyň. Şolaýdym adiň salaly. Gaya dünya sana yürür yan yana. Ertemde hevler başkaça bolýar. Gursakda yürür başkaça urýar. Gaytadan duýdurasym gelýär. Söýelimi ully elime. Ýüregimi çaltyr. Mühürli kalsın adımın yürekte. Sen adın menkide, meninki senkide. Haçana beni topla, haçana beni özüne çekte.
içindeki bu duygu ütüşüp buduyor. Gaya dünya sana yılır yan yana. İçinde heller başka çok yar. Kursakta yürek başka oluyor. Qaytadan duydurasım gelyen. Söylenimi uli elime. Yüreğim şaltırıyor teyyen diyende. Sana bağlanıp kalyon enine de. Mühürlü kalsın adımız yürekte. Sen adın menkide, benimki seninki de. Yüreğim şaltırıyor teyyen diyende. Sana bağlanıp kalyon enine de. Mehriban ileşler, hormatly müşahidler, biz o wagtlar saatlaşan atly gepleşigimizi Mehri Pirgoly bilen dowam edýäs. Mehri ýanky ýerine ýetirip beren ajaýyp täze üçin hoşallygymyzy bildirýäs. Ileşlerimiz ýakyn günlerde Türkmenwat tele ýaýlymyny bu ajaýyp aýdymyň şekilli görnüşlerini de tomaşa edip bilerler. Ne ileşlerimiz bilýändirler. Bagtyar Türkmen halkymyz Mehriban arkadamyzyň daşyna berk sevitleşip bilen baş bayramymyz bolan mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk toýuny ullan toýladyk. Ne ýene de ýakynda bir diýarymyzda biziň uly bayramlarymyzyň biri baky bir taraplygymyzyň toýy diýarymyzda ullan tutulur, ullan toýlanylır. Adat boýunça da näme şu bir taraplyk bayramyny biziň medeniýetiniň diýişgärlerimiz, aýdymçylarymyz Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde dostluğunluklu aydımları yerine yetirýärler. Daşary ýurt dillerine bir näçe aydymlary yerine yetirýärler. Goňşy döwletlerimizden meşhur aydymçylar toýmyda mihman gelýärler. Ne elbetde sizem nesip bolsa, näme şol toýda dostluğunluk aydymlaryny yerine ýetirersiňiz. Siz üçin daşary ýurt sunwady saatlarynyň haýsy aydymçyň yerine ýetirýän aydymlary size has uly täsir aldyr. Niyahil aydımlar, ilk bilen sesine gavat gelecek aydımlar. Yüreğinde yer alacak. Yürekten aýtsa aydymlar. Yürekten aydılacak aydımlar mesela. Ya da şey deyip, uli şatlık şoğun bilen aydılan aydımlar, caz aydımlarının goğur yani men mesela. Şolar ýaly aydımlar. Umuman sesini görkezecek aydımlar da. Teşekkürler. Şolar ýaly aydymlardan gepleşige getirdiňizmi? Elbette getirdim ama. Aýty daşary ýurt aydymçylaryň aydymlary. İki tane İngiliz aydım getirdik, taýýarladyk şu gepleşiginde. Sebebi näme üçin İngiliz diýip sorasaňyz, İngiliz diline aydym aýtmak men üçin has bir ýakyn duýan özüme. James Brown diýip bir Halip aydymçylary bar eken o. Şoňam bir iň bir meşhur aydymlaryň biri. I got you. Aslında ýöne her kim onu I feel good diýip. Aňda galy hawa. I feel good. Şol aydymy nesip bolsa. Aydym näme hakynda? Durmuş hakynda mı, söýgü hakynda mı? Durmuş hakynda aslında hem durmuş hem söýgü hakynda ikisi bile I feel good gagadyýar. Ne aýdýan aydymlaryňyň sözlerini düşünüp, manatyny düşünüp aýdýan. Elbetde o. I feel good diýip başa catch I got you. Gaty özüm gowdýan sebebi sen meň dünýäme gerek edil howam ýaly zat sözler ulanýa. Ikinji aydym. İkinci aydım The Beatles diýip bir topor vardı. Olum gadimki toporlaryň biri. Ýalňyşmasam 60-njy ýyllaryň meşhur aydymlar, döwran aydymlar, şo ýyllara. Aydymçylary, toporlary hawa. Şol toporyň Yesterday, ýagny dün atly aydymy. Onu bu aydymlary biz siziň ýerine ýetirmeňizde uly höwes bilen diňlemek isleýär. Mehriban ileşler, gelin Mehri Pirgoly ýa ýerine ýetirmegini daşary ýurt dillerini iki sany aydyma diň salalym.
Mehriban ýeleşler, hormatly müşaşylar, biz o wagtlar saatlaşyna etmişimizi Mehri Piroğluýewa bilen dowam edýäs. Mehri ýanky ýerine ýetirip beren, daşary ýurt dilinde ýerine ýetirip beren aýdymlaryň üçin sag bolsun aýdýas. Gepleşigimizde söhbetleşik arkaly dowam edeli. Gowy eseri döretmek üçin köp wagt gerekmi? Ýa-da gysga wagtyň içinde de gowy eserler döretip bolýarmy? Edil men öz işim barada gürlesem, bizde hem gysga wagtyň içinde döredilen aýdymlar bolly, hem de uzakly bir ýyla çenli uzayan aýdym dörediler. Ýöne men pikirimçe gysga wagtyň içinde döreýän aýdymlar has şowly bolýar. Näme? Sebebi? Bilemok, şoň sebäbini bilemok. Ýöne hemme zat dogry gidýär. Söze bolsun, laýyk gelýär şoňa, heňi gowy tapylýar. Gaty çalk ýazylýar. Käbir aýdymlar meselem uzayan aýdymlar sözüni ütkezýän ýa-da meselem gutaran soň birine dinlemäni beren soň şunyňa bir hili boldy. Oşograk boldy. Şoň ýalym ay bolýar soň işler diýip galýan aýdymlar hem bolýar. Ýöne edil şowsuz çykýarmy diýip sorasaňyz, olar hem şowsuz çykana. Ýöne men pikirimçe hemme zat yerine düşen aýdym gysga wagtyň içinde edilýärmi diýen. Şeýle pikir edýän. Şeýle pikir edýän. Gysga wagtyň içinde de gowy eserler döretip bilýär. Döretip bilýär. Düşnükli. Buna ýene bir sowal. Aýdym saat näme üçin durmuşdy? Ören möhüm ornuna durýar. Onun bir ýeketek bir jogaby var diýen sebäbi aýdym saatyň içinde söýgü bar. Adamy ýaşadýanam men pikirimçe söýgü. Umuman hemme duýgularyň şahsy söýgü diýip aýdylýar. Ýöne ýere aýdylmady. Hakykatdanam her bir alaňyza her bir aýdymçy öz aýdymynyň içine, umuman aýdymyň içine şeýle köp söýgü goýulýar, söýgü bilen aýdylýar. Şol aýrylyk aýdym bolsun ýa-da umuman durmuş bilen baglanşykly bolsun. Umuman şotaýyk belli bir söýgü goýulýarmy diýen salyn ýaşadygy. Şonu dinläňde meselem sen bir gün keypim ýok. Bir aýdym dinleýän, olam bir hili şähden açýar, göwnüň açýar. Ho, göwnüň açýar, hemme zat bolar diýär şo sözlerde. Söýgüň taparsyn, öz ýoluňy taparsyn. Şo duýgularym söýgü bilen aýdylan bolsa, şol adamy ruhlandyryp bilýän. Käbir ýagdaýlar bolýar da. Öý köleýän. Meselem owa. Onuň öýe barýan, telefonuny öçürýän. Hiç bile guruluşasın gelen. Yani yankı diýişiň ýaly bir aýdym dinleýän. Saz dinleýän. Seni pikirlendirýär. Seni ýygyna dolaýar. Sen ýalňyş edýän, şu edýän hereketiň diýip aýdym sadam terbiýeleýän diýen adamy. Olam bar, umuman ruhlandyrýar. Şo datlar üçinem aýdym sad durmuşdy, möhüm orna ýa. Möhüm men pikirimçe möhüm sebäbi söýgü bilen ýaşaýar. Men pikirimçe o. Onu bir owadan aýdymlary bilen gepleşip dowam edeli. Näme aýdym? Yüreğim söýgüden doly atly aýdymy aýdyp beren şu ýerde. Onu şu aýdymyň içi söýgüden doly şeýle. Ha, hem tans etmeli hem söýgü bilen dolmaly. Onu mehriban ýeleşler her biriňde söýgü ýar bolsun, gelin gepleşmede de Mehri Piroğluýewaň ýerine ýetirmeginde söýgüden doly diýen şol ajaýyp aýdyma diň salalym. Başka işe denen adın emeke, onun uğrunu reke, meni götedi keşke, sevim ayda bilsedim. Adın emeke, onun uğrunu reke, meni götedi keşke, sevim ayda bilsedim.
biltedim. Dale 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 yüreğim dale dale dale. Dale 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 yüreğim sevden dale. Dale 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 yüreğim dale dale dale. Dale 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 yüreğim sevden dale. Evine taraf yönecek, adım soracak. Emma utanyan komşularım ne diyecek? Vah güllerde vurun, şeyle fırsat görecek. Son temeli, meteni, dine seni sevecek. Bu çok hekaya, derenmiş tetemen. Seni görmen için, tur yandan atana. Oylanıp oturuyan, çay alıp elime. Sen yanına kara, başka işe denen. Adın Mekke, onun uğrunu reke. Beni görseydi keşke, seveyim ayda bilseydim. Adın Mekke, onun uğrunu reke. Beni görseydi keşke, seveyim ayda bilseydim. Dale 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 yüreğim dale dale dale. Dale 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 yüreğim sevden dale. Dale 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 yüreğim dale dale dale. Dale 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 yüreğim sevden dale. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, o wagtlar saatlaşan atly etmişimizde köne sözler atly sahypamyzda Mehri Pirgoliýew bilen dowam edýäs. Mehri ine köne sözler atly sahypamyzda geldik. Ýok, gorkma. Häzir gadymy ata-babalaryňyzdan bize miras galan gadymy sözlerden size hödürler. 4 tane jogap bilen Bolýan. 4 tane jogap bar ýöne içinde biri dogry. Dogry jogaby tapmaklaryňyz üçin menem elle barmedem, kömek eder. Onda ilkinji sowaly size hödürlemekçi aslında köne sözler atly sahypamyzda ema özümiz, emem gepleşmeden muşdoklary bir näçe gadym türkmen sözlerimizin manysyna çuň düşünýär. Ýylçyr sözi näme manyny aňladýar? Ýylçyr sözüne gabat gelip gördüňizmi? Aýdymlarda durmuşdy, gabat gelen. Bir nazar Hudaý Nazarowyň Pesbäl adly goşgusyny ýylçyr sözüne gabat gelmek bolýar. Keramat bar, gyzyl közlü, alamat bar, ýylçyr buzy bolýar bize gyşda ýazdy, howa maýlap dursa diýär. Ýylçyr buz, sowuk. Jogaplar bilen tanış edeyim. Yüzü yıldırap duran yılmanak, soğuk, taygançak, ullokan. Eger de goşgyny okamadyk bolsadyňyz, asla da bilmedim. Ýöne men pikirçe sowuk gabat gerek. Soğuk yılçır diýär-de. Ýylçyr buz. Diýdi däme? Ýylçyr buz. O nähere goşgaý diýär. Keramat bar gyzyl közlü, alamat bar yılçyr buzy. Alamat bar. Yılçyr buzy. Keramat var, gyzyl. Indi buz nähilek görnüşde bolmaly diýen. Taýgançak, ullakan. Hemem yüzü yıldırap duran yılmanak. Keramat bar näme? Gyzyl közlü, alamat bar ýylçyr buzy. Gyzyl köz, ýylçyr buz. Taýdyr ýa da ol. Taýgançak. Onda hiç diýen jogapmy? Taýgançak. Taýançakmy? Buzda. Taýançak. Ýok, Keramat bar o. Gyzyl közlü, alamat bar ýylçyr buzy. Taýyan buzda. Näme taýdyr ýa diýen sowallar bu ýylçyr diýär. Ýylçyr buzda. Bir zat ýyldyramaly. Yüz yıldırıp duran yılmamakmy? Bilemok. Yılmanak näme? Eme yılmanak şunu teki taýançak diýen. Yüz yıldırıp duran yılmanak. Şu wagtda iki tane näme ma? Jogabym ya birinji yıldırap duran yılmanak. Yılmanak ya da taýgançak. Taýgançak jogap aýry ýaz. Ha boldy, onu 100 yıl. Şamy.
Şu cevabım saylayat. Cevap doğrum ka mehrbanileşir. Berekellah. Ne ilkinci sualmada doğru cevap vermekligi başardınız. Gelin indi ikinci sualmada geçelim. Ataş sözü näme maniyini aňladýan-da garaşyň. Biziň Ustad Halipa şahyrlarymyzyň biri Kerim Gurbanipesowyň Aýdymy urlan Altyň mir diýen şygyry bar. Şol goşuda aklym altyň miri her bakışı derde däri, yüregimde şondan märi ışık ataşyny ýakyp gitdi. Ataş sözü näme maniyini aňladýar? Jogaplar: daş, demir, ot, suw. Elbette ateş Suw mu? dedi. Ot mu? Ot. Ot. Şu cevabım saylayat. Bedem size berekellah diýär ataş diýen sözü. Awa yeňillik bilen mähreň hut özü bilmegi başardy. Ateş sözünü biz köp bilenýär. Aydymda. Aydymda da gabat gelýär. Berekellah. Gelinni inniki sowalmyda geçeli. Isim sözü näme maniyini aňladýana aňsatçyk sowal. Owa. Magtumulat amyzyň goşgularyna şeýle setirlere gabat gelinýär. İsmim düştü ilen ile nağış ederler dillen dile diye. İsim sözü näme maniyini aňladýar? Jogaplar: owat, at, şygyr goşgy, aýdym. At. At. İsim at. At. Bilmek. Mehribanileşler, isim hakykatdan hem at diýen maniyini aňladýan. Gelin ekrana seredelim. Jogap dogry, at diýen maniyini aňladýar. Türkmen halk aýdym bar, gurjuynyň diýip, şol aýdymda aparmak sözüne gabat gelmek bolýar. Indi sowallarymyz kynlaşýar. Aklymny apardy besmen neýlärim, hesreti janymda gally gurjuynyň diýär. Aklymny apardy. Jogaplar bilen tanış edeýin. Apalamak, aýap saklamak, goramak, ýitirmek, alyp gitmek, akitmek. Aklymy alyp gitmek diýär. Aklymny apardy besmen neýlärim. Apardy. Alyp gitmek, akitmek diýär. Aklymny apardy besmen neýlärim, hesreti janymda gally gurjuynyň. Alyp gitmek, akitmek şeýlemi? Şu jogapda da galýas. Ene mehribanileşler gepleşigimizde de ýene de bir dogry jogap hakykatdan hem aparmak, alyp gitmek, akitmek diýen maniyini aňladýar. 5-nji sowalmyda geçeli. Leymun sözü näme maniyini aňladýar? Magtumulat amyzyň goşgularyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Narynjy, turunjy leymun almalar bir awadan baga düşdüm yaranlar diýär. Vay bu. Jogaplar: limon, şettali, erik, garaly. Elbette limon mu diýär? Limon, leymun, limon diýen maniyini aňladýar. Narynjy, turunjy leymun almalar bir awadan baga düşdüm yaranlar. Şol magtumulat amyzyň setirlerine gabat gelýän leymun sözü limon diýen maniyini aňladýar diýip jogap saýlaýaňyz. Jogaba mehribanileşler dogrum ka gelin ekrana seredelim. Hemişekler ýaly jogap dogry. Ahyrky sowalmyza geçýäs. Arakçyn sözü näme maniyini aňladýar? Gulsen Uwer destanyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Barnyň boýdoşy ala arakçyn diýär. Nämesin bu? Nämesin? Barnyň boýdoşy ala arakçyn. Barnyň boýdoşy ala arakçyn. Jogaplar: tahýa, lawaz, şaýtep, uppa. Şeýle kömek etmesegler boljak. Aýdýan. Arakçyn näme maniyini aňladýar? Jogaplar: tahýa. Şaýtep. Tahýa, lawaz, şaýtep, uppa. Indi ýene de okap bereýin. Barnyň boýdoşy ala arakçyn. Barnyň diýerde boýdoş gyýylar. Sadece boýdoş diýip aslynda zenanlary, gyýyl maşgalalar bire boýdoş. Şolaryň giýýänler de hemesem giýýärler. Hemesmen giýýärler. Şaýtep mi? Arakçyn bir maniyini aňladýar. Tahýa, şaýtep, guppa olar giýýän zat. Lewasam jogaplar ýene bir gedek. Ünsür dinle. Tahýa. Tahýa. Hawa. Arakçyn sözü tahýa, lewaz, şaýtep, guppa. Barny näme şey? Barnyň boýdoşy ala arakçyn. Ala tahýa. Ala şaýtep, ala guppa. Ala diýmek aslynda hem Ana o ala diýär şo ala arakçyn. Onu görnüşinde ala bar. Alaja bardyr. Tahýa. Tahýa da.
Cogap alaca bolsa. Tahya. Aha. Cevap tahya. Cevap Sebebi alı tahyada alaca var. Bu da yok. Ala arakçın niyada? Barının boydoşu ala arakçın. Cogap Tahya. tahya berekella. Ne cogap doğru. Hakikaten tahya diýen manyny anlady ya. Ine mehwanileşir gator kömegim etmedip mehri ähli berilen sowallarymyza dogry jogap bermekde başardy berekella diýär. Indi gepleşigimizi aýdymlar bilen dowam edeli. Gelin şey deli. Mehwanileşir sizem diňle diýin janym. içinde yer gayra Durmuşum olar edil sana göre eğer beni fenvi burşata Uzat elini uzatmana Tayanmış okun paylamana Durmuşum olar edil bir de göre Tayım bir sana taynamana Çak çak ellerini çarp